Berdimuhamedow bar-a kloun ýurduň başyndaka. Halky maskara etjegini etdi. Hiç bir ýurtda türkmeniň abraýy galmady. Näme maskara bolman? Gul ýa. Hä. Aha. Şu wagt gördüm häzir indi sizi. Düşündim. Muhammet aga, indi bir sorag bar-da, watandaşlarymyzyň hemmesi sora sora diýip otyr. Bagyşlarsyňyz. Indi aýtýarlar, Dursoltan, ine biz Türkmenistana gitsek hak-hukuk talap etmek üçin. Muhammet aga biziň ýanymyzda gelermi ýa-da öňümizden öňümizde gelermi Türkmenistana biziň bilen deňe-deň durmak üçin, göreşmek üçin diýýär, hak-hukuk talap etmek üçin diýýär. Gözde watandaşlar şu zady näçe zada böleýin. Gözde şu gün gitmelimi? Şu gün eger biri gideýin diýse ol prowokasionny sorag. Indi bir topar watandaşlarymyz häzir syýasata düşünmeýän, göreşi bilmeýän, tejribesi ýok adamlar şeýle pikir etmegi mümkin. Göreşden düşünjesi şo ýaňky ýa ýarag baryp kellesini kesmeli şeýle düşünişýän adam, ýa-da hökümet tarapdan ýörite prowokasiýa etýär. Gözde gulak. Şonam biz ýaňy geçdi, ýaňky ýakynda gördük şony. Hökümet 6 aýlap näçe adamyň üstünde işledi, ýarag görkezdi, falan etdi. Diňe bir zat neme etjek boldy. Biziň agzymyzdan bir zat çykar. Gidiň ýurduň içinde ýaragly baryň, biz pul berýäk, ä 10 dollar, 100 müň dollar, falan dollar pul berip diýip, Ştada Kanadaň polisiýasy bilen biz tutdurjak. Ony biz etdirtmedik. Olaň garşyna-da zat diýmedik. Hemme zady normalny biz geçirdik, gowy proses. Indi gulak asyň watandaş. Watana biri gideýin diýip dyzap duran adam ýalňyşýar. Näme üçin? Hiç wagt kelläňizden çykaryň şuny. Men baryp watanyň içinde bir zat edip bilerin diýip. Şu adamlar şo tadan çykdylar. Indi aňryk barsa-da ýene şu adam bolýar. Sebäbi o tada atmosfera şeýle. Sen barsaň, birine baryp aýdarsyň. Hawa, sen gahryman, ýör gideýin diýersiň. Gitmer, nirä gideýin? Iki adam bolup, üç adam bolup, dördünjä aýtdyň, tutup alyp giderler seni. Biderek gürrüň. Biz daşardan halky taýynlap bilýäris. Şu tadaky dörän gahrymanlar Dursoltan aňyrda-da döräp bilýär. Haçanam bilse hak-hukuk. Haçanam bilse konstitusiýa şony goraýar. Haçanam bilse Berdimuhamet jenaýat edip otyr şoň hakynda. Şol adam şoňa gün berenak. Dünýä jemgyýetçiligi şuň garşy şoňa garşy çykanda dünýä jemgyýetçiligi goldajagyny bilse Berdimuhamediň hiç zat edip bilmeýänini bilse şo tada Dursoltan döreýär. Şo tada Çemen döreýär, şo tada Narjan Muza, şo tada biziň gahryman aýallarymyz döreýär. Şol üçin eger seň ýüregiň bir zat etmekçi bolsa, şu günki gün bar posolstwanyň öňünde ýat. Seni ne tutup alyp gidýärler, ne seni türmä basýarlar, çykarsalar-da goýberýärler, hormatam goýýaň, gahrymanam bolýaň. A näme üçin şuny etmän sen Türkmenistana gideýin diýýäň? Näme üçin? Indi, indi, indi gulak. Haçanam ýurduň içinde halk köçä çykyp başlar, belli bir bölegi günde protestde bolar, daşary ýurtly döwletli ýurtda parahatçylyk üpjün etmek üçin immigrantly eýle ýurda beýle ýurda gitmer ýanak özleri samolýot tutup dursun Dursoltanjan gaýrat et gel Muhammet Düýeji gaýrat et gel seň samolýotyň taýyn Biltiň taýyn, ahranaň taýyn, aňryk baraňda-da hiç kim saňa el degrip bilmer, halk garaşýar, gel şolar oňuşdyr, gel bir ýurtda parahatçylygy üpjün et diýip, bütin oppozisiýany samolýot bilen äkiderler. Şolam Iranda boldy. 89-njy ýyl, 79-njy ýyl Fransiýadan Homeýnini ýanyndaky adamlar bilen Fransiýa samolýot berdi, äkitdiler. Bir toparly Iranda şaň gurjak boldy, hiç kim gurdurtmady. Içinde žurnalistler-de bar, fransuzam bar, hiç kim gurubam bilenok. Şony ýanýak ýagdaýda, koneçne hemmämiz hem gider. Ýöne şu günki gün siziň borjuňyz mukaddes zat näme? Daşary ýurtda posolstwalaryň öňünden aýrylmaň. Hat ýazyň, çykyş ediň, TikTokda ediň, näme, näme edibilseňiz daşary ýurtda. Şu gitmek gerek ýagny. Kim gideýin diýip oturan bolsa, ýör ýöreýiş edeýli falan, ýalan sözleýär. Muhammet aga, watandaşlarymyz aýtýar, ýurduň daşyndan durup gygyranyň peýdasy ýok, ýurduň içinde etmeli bu zatlary diýýär. Ýurduň Nähili, içinde ýok, näçe nähili adam bar? peýdasy ýok? Welde nähili peýdasy ýok. Şu gün biziň gyýkjyk edenimiz aňyrda halky köçä çykartda. Listowka ýaýradyp başladyda. Berdimuhamet näme etjegini bilenok. Itlerini eýläk-beýläk ugradyp ýör. Näme etjegini bilenok. Nähili peýdasy ýok. Biz şuny näçe güýçli etsek, aňyrda-da şonça güýçli halk aýaga galar. Şu ikisi paralelno gidýär. Şuny aýryp, şol üçin biz häzir Biz häzir halkyň gorkusyny döwmeli. Gorky diýen zat psihologiskiý zat. Adamyň kellesindäki dörän zat. Şony biz döwmeli. Şony döwemizden soň şo tada Dursoltan döreýär. Şo tada Muhammet Düýeji döreýär. Şo tada falan döreýär. Onsoň oňa hiç zat edip bolanagam. Şu meselem şu gün men biri Türkmenistandan jaň etdi-de. Aý näçe adam tutdylar falan etdi hiç kim hiç zat gözde watandaş diýdi. Eger biz hereketimizi güýçli etsek, şo-şo tutup gitýän polisiýa bar-a şo. Şo tutup gidýän polisiýa. Berdimuhamede hyzmat etjek bolýar, şu wagt birini tutup alyp gitse şoňa neme berjek, order berjekler, pul berjekler, jaý berjekler. Şol adam halka ýaranmak üçin Berdimuhamediň damagyny çaljak adam şo tutup alyp giden şo diýýär. Şol üçin ol biziň hereketimize bagly. Halky aýaga galdyryp bilsek, Şu Berdimuhamediň ogly eger Serdar gelip, Serdar gelip, Berdimuhamede haramzada diýmese tüf ýüzüme diýer. Sebäbi şony diýse, halkda iň bolmany diri ýaşap biljegini bilýär. Şu günki gün düýn habar, düýn öňňin dünýäde ýaýran habar. Ardaniýaň şasy öz inisi türmä basdy. Näme üçin? Sebäbi ýurduň içinde bir towar problema bar, şahs çözüp bilenak, bi ýogsa hemişe dogan, gezip ýör. Ýöne şu günki gün özüni şondan aýyrýar. Näme üçin? Şoňa bolanda maňa-da bolamasyn. Ýogsa şony tutdurdy. Näme diýjek bolýar? Biz güýçli bolsak, halk aýaga galanyny hemme kişi duýsa, halk indi yza çekilmeýänini duýsa, indi daşary ýurtda Dursoltan ýalak adamlar köpelse, çykyş edip oturtyrlar, şu edişiňiz ýalak. Men örän begenýän, arzuw edip ýören zadym şudy. Biziň ýaşlarymyz gelip öňe çykyp şeýle çykyş edip, bizi günümize goýman hereket etdirip otursyn. Indi şulara hiç zat edip bolmaýar. Indi beýlekilere-de goşulyşýar. Ähä şu zat aňyrdäkilerem goşdy. Şu äheleke syýasy hereket diýip. Onsoň şunýanak ýagdaýda, gulak asyň, şunýanak ýagdaýda daşary ýurtly bar-a biziň ýurdumyzy talaýan adamlar talap oturanlar, olar-da hiç zat edibilmez. Olar näme etjek bolýardy? Gulak as, halkdan gorkýan şu. Olar näme etjek bolýar? Berdimuhamedi aýryp-da ýerine bir dikme serdar getirip ýene ogurlajak bolýar. Halk köçä çyksa, Biz ýanak adamlar öz belasyndan dini bilse, indiki geljekden hem biz dini bilýär. Şol üçin ola-da bize garşy hereket edýär. Ola-da biziň halkyň hereketiniň öňüne geçjek bolýar. Şulam biziň öňümizdäki duran uly belalaň biri. Bize päsgelçilik döretýärler, halkyň aýagyna galmagyna päsgelçilik döretýärler. Daşary ýurtda Türkmenistany talap oturan döwletler bar. Berdimuhamet talap otyr. Berdimuhamedi ogurlatýan oň elinden puluny alýar. Şola-da halkyň öz ýurduna eýe çykmak, eýe çykjak bolýanyna garşy gelýär. Şol üçin hem biz eger hemişelik betbagtçylykdan azat boljak bolsak, ähä Dursoltan ýanak, Muzafferow ýanak aktiwistlerimiz köpelmeli. Onsoň bizi hiç kim satyn alybilmez. Sebäbi kän. Onsoň hökümete gelýän adam aýdybilýär, Eý, basyş etjek bolsalar, falan zat et diýende men edibilemok, ol-a falany bar, ol-a falany bar, ol-a falany bar, ol-a falan, öň aýyrdylar, menem aýyraryn. Meň elimden hiç zat gelenok. Onsoň şonda demokratiýa. Inşallah. Şol üçin meň hemme güýjüm näme? Halky, kadrlary, liderleri köpeltmek. Dürli toparlary döretmek. Muhammet aga dogman gaýrat ediň köp sorag bar size. Watandaşlar efiri paýlaşaly gaýrat ediň haýyş sizden näçe köp adam görüp bilse şonça gowy boljak hemmämiz üçinem. Meň e, sorajak soralarym bar. Eger giren ýagdaýymyzda kanun ýoly bilen giren ýagdaýymyzda näme bolýar Muhammet aga? Şu men şular bilen gepleşip. Düşündim. Muhammet aga, indi ýene bir sorag bar-da size. Meselem, aktiwistler kanun ýoly bilen. Meselem, ine köp adamyň kellesindäki pikirleri, esasanam şu hak-hukuk talap edip öňde gidýän aktiwistleriň kellesindäki soraglar şu. Ine aktiwistler toplanyşyp ýurduň içine giren ýagdaýynda näme bolar? Gözde şu zady aýyryň kelläňizden. Gözde giren ýagdaýynda. Girjek adam goý girsin biz hiç ýöne ony biz planlaşdyryp edemzok. Gözde kim gitse isle isleme daşary ýurtda ýaşan adamlar ýurda baranda ola daşary ýurtdaky eşden zatlaryny aýdarlar. Ýöne biri gidip men şo tada halky köçä çykaryp bilerin diýse şu gün ýalňyşýar. Ony ýalak zat. Şol üçin kelläňizi şoňa aýlamaň. Gitjek adam gitsin. Biz hiç päsgelem däl, hakam, çagasyny görjek, nebesini görjek, aňyrda etjek edibersin. Ýöne biziň syýasatymyz oňa naprawlyn bolmaly däl. Biz daşary ýurtda öz işimizi edip otyr, şuny güýçlendirmeli, täze-täze kadrlary getirmeli, adamlary ösdürmeli, biri-birimiz bilen oturyp, oňşup gepleşmäni oňarmaly, bir-birimize hormat goýmaly, şu ýurt hemmämiziňki. Şu ýurt Çemeniňkem, şu ýurt Halmyradyňkam, şu ýurt Sapar agaňkam, şu ýurt Geldi Käridiňkem, şu ýurt şularyň hemmesi oturyp gepleşmeli. Biziň hemmämiziň öwümize böwet bolup duran kim? Bir jenaýatkär. Şondan dynmaly. Onsoň gepleşip oňarsak, ertir-kun ýurda baramyzda-da şularyň her haýsy bir partiýa döredip bilýär, ýurduň dolandyryşyna arkaýyn gatnaşyp bilýär. Bizem aňyrda öň bile işleşipdir, bile göreşipdir. Pikirimizde tapawut bolsa-da bilýär, niýetimiz dogry. Oňuşyp bilýär. Gepleşip bilýär. Şu Amerikanyň içinde ola nemele bar, demokratlar bar, konserwatorlar bar-da. A ikisi duşman biri-birine saýlawlarda. Ýöne oturyp bile näme etýärler? Ýurt dolandyrýar. Näçe partiýa diňe o däl hemmesi. Şol üçin watandaş biz biri-birimize hormat goýmaly. Biz şu wagtdan kabul etmeli ýurt diňe bir adamyň pikiri dogry däl. Biziň hemmämiziň pikirimiz ýurduň içinde dogry. Bir wagt halk buňa ses berýär şola dolandyrýar. Ýene dört ýyldan başga birine ses berýär, olaňky dogry bolýar. Hemişe-de halkyň pikiri dogry bolup çykýar. Nädogry bolsa-da, geljekki dört ýylda ýene düzeltýär. Şol üçin ýurt hemişe ösüşde bolýar. Uruş bolmaýar, parahatçylyk bolýar, akyl höküm sürýär. Akylly adamlar hökümete gelýär. Halk saýlabilýär. Halkyň içinde pikirimizi azat aýdybilýär. Metbugat azatlygy bolýar. Dürli toparlar öz intereslerini hemişe hökümete aýdyp durubilýärler. Eger şu günki gün daýhanlaň hak-hukugy bozuljak bolsa, daýhanlar öz partiýasyny döredip, hökümete aýdyp bilýär, eger siz şu karary çykarsaňyz, biz şunýarak işi ýitirýäs. Şunýarak, onda näme etjek? Onda hökümet şol etjek zadyny etjek bolsa, goý daýhanlara kompensasiýa tölesin. Ýol tapyp bolýar hemme zat. Düşünýäňmi aýtjak? Şol üçin hökmän meňki dogry diýip oturmagyň özi akmak. Hiç wagt bir adamyň pikiri hemişe dogry bolmaýar. Ol diňe Hudaýyň dogry. Dogry. Muhammet aga ýenem bir sorag barda, ine watandaşlar soraýar, bir ýyldan bäri ýurduň daşyna gygyryp otyrsyňyz, ana posolstwaň öňüne gitdiňiz, näme üýtgedi diýýär. Näme peýda boldy türkmen halkyna diýýär. Näme üýtgedip bildiňiz diýýär. Miting etdiňiz posolyň öňünde, başga ýerlerde etdiňiz, gygyrdyňyz Amerikada, Kiprde. Ine şularyň bize beren peýdasy näme bir ýylyň içindäki? Bizde şu kän peýdasy. Şu wagtlam hä siz gepleşip otyňyza, näçe müň adam görüp otyr, ähä şu peýdasy. Hökümet hemme güýjüni goýdy biziň garşymyza, bir zat etjek bolup edibilenok. Öz adamlaryny ýüze çykardy, pul berdi, çykdajy etdi, onuň dokladynda ýazyldy, Amerikan Daşary işler ministrliginiň dokladynda ýazyldy. Indi gelip Berdimuhamede açyk sögüp otyrlar döwletde. Erdoganam sögýär, Orsýetem sögýär, informasiýa ýaýraýandyr şu wagtlar. Putin şuny aýyrjak bolýar, ýene biri. Hä, biziň hereketimiziň netijesi. Dogrumy şo zatlar Şuny näçe Muhammet aga? güýçlendirsek, hä. Dogrumy şo zatlar dogrudanam? Hawa, ýok, olar öz arasynda hemişe gürrüň bolýar. Onuň Fransiýaň, gulak as, Fransiýaň posoly aýallar koloniýasyny baryp gördi. Aýallaňkyny. Telewizora çykaşdyryp gep, hawa, hemmesi aýdyp otyrlar indi. Indi git diýerler. Siz watandaşlar, eger biziň, men näme üçin diýýän, Posolstwalaň öňüne baryp gahar gazaply çykyş ediň diýýär. Bilýäňmi näme üçin? Sebäbi daşary ýurtdaky posollaň borjy bilýäňmi näme? Dursoltanyň şo tak baryp gahar bilen gygyrýanyny görse, şol ýutubda zatda şuny gollaýan adamlar öwrenýär, onsoň netije çykarýar, halk şuny gollaýar diýip. Şu gün gollamasa-da ertir ozam ola öňünden gaçyp näme etýär? Ertikun şu emigrantlar biziň ýurdumyza Ýewropa problema döretmesin diýip ozam Berdimuhamede basyş edip başlaýar. Ozam sanksiýa girizip başlaýar. Ozam olaň interesi Eger şoňa Berdimuhamede garşy hereket etmese, interesiniň garşysyna gitdigi bolýar. Erteki gün näçe milliard Türkiýe döwletine pul bermeli, ta türkmenleri Ýewropa geçirmäň diýip, siriýalyleri geçirmäň diýip, on bäş, 20 milliard dollar pul berýär-a, indi türkmenleri geçirme diýip pul bermeli. Şol üçin siz näçe gaharly gazaply posolstwalaň öňüne barsaň hemmesiniň gulagy şeýle bolýar, türkmenli aýaga galdy diýip. Onsoň ola dawid edip başlaýar. E, gulak asmasa, gulak asmasa näme etýärler? Ondan sanksiýa girizip başlaýar. Ondan bara meň haýyşym üçin ne, adamkärçilik üçin ne, Ýewropa adamlar immigrasiýa barýar diýip gorkýar. Ola şondan gorkýar. Ola ondan köp çykdajy etmeli. Düşündim. Düşündim. Türkmenistanda uruş bolsa, eýýäm dünýä ýaýrajagyny bilýär. Indi bulara uruş gerekge. Şol üçin eýýäm näme etýärler? Berdimuhamede git diýip başlaýar. Başynda her kim öz adamsyny goýjak bolar. Ýöne biz etdirmeli däl. Biz şu oýunda utdurmaly däl. Şol üçin men aýtýan. Halk aýaga galyň diýýär. Halk köçä çykyň diýýär. Bizi aldamasynlar. Şu gün bar-a gelip aýyrjak bolarlar ony. Hökmän öz adamlaryny goýjak bolar. Biri gelip, başga birini goýarlar, Berdimuhamedow git kozýol, sen indi gerek däl diýip. Ýöne ol adamam ýene bäş ýyldan şo bolar. Şony etdirmäli. Indi hemişelik diktatorlykdan sypaýly. Şol üçin hem men aktiw şu zada gatnaşdym. Maňa hiç zat gerek. Öýüm bar, işim bar, çagalarym hem maňa eger şuny etseler hemişe biz betbagt. Ýene 40 ýyllap kösenmeli. Ýene halka düşündirmeli-ow, şu gelen adamam şu Berdimuhametden beter haramzada. Şu sebäpden halk aýaga galdy, hiç kim hiç zat etmedi. Gyrgyzlaýanak bir günüň içinde prezidenti aýryp bilýär. Onsoň hiç kim hiç zat etmedi. Muhammet aga şunuň ýaly propaganda bar ine siz aýaga galsaňyz ine ýurdumyzy maskara etseňiz ine hak hukuk talap etseňiz ýurdumyz Siriýa bolar diýýär. Ine dogrudanam bolup bilermi Siriýa ýaly ýurdumyzda meseleler döräp bilermi? Ine gorky adamlaryň iň beýik gorkusy şu häzir. Hawa, ýo dogry, dogry. Bende muny biz islämde. Muny Berdimuhammet isleýär. Şoňa öwürjek bolýar. Şondan gorkuzyp, aý maňa razy boluň diýjek bolýar. Bokuny iýer, biziň gitmäge zadymyz ýok. Biz näme 2 million türkmen gul bolup Türkiýede işläp, 20 ýyllap çagasyny gören-a, Siriýeli hezil edip Türkiýede ýaşaýarlar aýda 500 dolar. Biziň günümiz olaňkydan beter-ä şu günki. Berdimuhamediň bar wagty biziňki ondan erbet. Ýurdumyzda çörek ýok. Hiý bolman Siriýede çörek berýärler halka. On getirip hemme hemmesine çörek berýär. Adamlara 200, 300, 500 dollardan aýlyk berýärler. A biziňkiler açlygyndan ölýär. Indi gelip bize Siriýa ýok. Biz şu Siriýesine-de taýyn. Eger şu haramzada gitmese. Ýöne biz oňa ýetirmeris. Biziň akylly syýasatymyz, şol üçin bir togar adamlar ýurda gideýli falan diýýär, şu Siriýa öwürjek diýýärler şona. Şola iminde şol üçin şony etdirýär. Näçe adam taýynlaýarlar, ähä şula Siriýa öwürjek bolýar. Ýok. Biz kanun boýunça, biz konstitusiýa boýunça, ýöne biz şuny dyndarmak üçin dünýäni bozmalam bolsa bozjak. Biz indi gul boljakda. Biz indi aç ýaşajakda. Biz çagalarymyzyň ýanynda. Şuny dünýäde bil. Eger Siriýa öwürmejek bolsalar, şu gün kun şu haramzadany baryp Putini kim şeý diýen bolsa şola çykarsyn ony. Biz şony isleýäris. Düşündim. E, biz şondan gorkujak bolýan. Gowy ýaşamak üçin biz hemme zada taýyn. Biz hemme zada taýyn. Täzeden gurar. Ýöne eger şondan gorkýan bolsaňyz baryň aýryň şu binany. Ogurlyk etmeýärmi? Talamaýarmy? Ýurt dolandyryp bilýär? Ýok. Onda aýryň. Kanun esasynda duruň. Ýok, onda aýryň. Biderek haramzadaçylyk etmesin bir topar. Bilip aýtýarlar. Muhammet aga ýene bir sorag barda. Ine diýýär biz do e, çykdyk diýýär. Ine bir miting etdik, Gurbangulyny aýyrdyk diýýär. Soň biz kimi saýlamaly, näme üçin saýlamaly diýýär. Barmy diýýär, ýurduň başyna mynasyp biri diýýär. Kim diýýär, at beriň diýýär. Gözde, gözde. Biderek gürrüňler etýärler-de. Düşünýäňmi? Biderek gürrüňler. Meselem bir çaga sorag berýär. Müňlerçe biziň kadrlarymyz bar. Gulak as. Ýok. Müňlerçe biziň kadrlarymyz bar. Akylly adamlarymyz bar. Alym adamlarymyz bar. Ýöne geçmişinde bir ýalňyşypdyr ýa çagasy aý bir zat şu wagt bizi garalaýarlar. Her hili hapa zatlar aýtýarlar. Şondan gorkup öňe çykanak. Biz şu wagtlam şu prosesi geçip, halka düşündiremden, düşündiremizden soň özümiz şu zady boýun aldyk. Aý, künti diýdile, ogry diýdile, eýle diýdile, agent diýdile, falan diýdile. Indi halk şuny diýsele gaýtam biz abraý tapýas. Oňa şol adamlar-a gorkup ýörenler, şola geler häzir. Häzir geljekde Geljekde biziň gowy kadrlarymyz, liderlerimiz öňe çykar. Haçanam ýurtda Berdimuhametden dynamyzdan soň adamlar açyk öz pikirini aýdybiler. Şonda görersiňiz kadr. Şonda biz häzir, biz häzir şert döretýäs. Ýurtda halk açyk pikirini aýdyp biler ýaly. Öz talantyny, ukypyny görkezip biler ýaly. Berdimuhamet haramzadadan dynmak üçin. Onsoň baý tapylar-a kadrlar. Indi spesialist gerekmi? Biz ýurdumyz öz elem elimiz alamyz. Amerikaň iň gowy spesialistini getirip oturdarys. Gel işle, me aýlygyň şu işle şu taýda. Oňa polnomoçiýa bermeris. Işle, ylmy nätdirip Türkmenistany ösdürip bolýar diýer. Amerikaň, dünýäň iň institutlarynyň professorlaryny getirip Aşgabatda okudarys. Pulumyz ýokmy? Bar. Şoň sagadynyň puluny berseň, 10 müň sany student okudyp bolýar. Alymlary getirip Aşgabatda dünýäň iň güýçli alymlaryny Aşgabada getirip, Aşgabatda biziň okuwçylarymyzy okutdyryp bolar ýanak edip bolýar. Näme gürrüň etýärler beýdip? Ol sen bilmeýän zadyň hawa ba ýok diýip näme şony agzyňdan çekjek bolýar. Bolmasa döreder. Biziň şu wagt ä gulak watandaşlar gulak ä men gözde şu zady indi ýer aýdaýyn. Ä men ştak gelemde maşgalam bilen 20 dollar bilen geldim. Bar eger ýalan bolsa aýtsyn tamožny deklarasiýa. 20 dollar bilen geldim. Men gyzym ştak gelende 14 ýaşyndady. Şu wagtlam ä 600 müň dollarlyk jaý aldy. Öz güýji bilen, adamsy bilen, adamsy häzir okap ýör. Gulak as, watandaşlar! Äheneki on ýedi, on dört ýaşyndaky gelen gyz öz güýji bilen, özi okap, hemmesini ýüzlük ok, işläp, 28 ýaşynda üç sany çagasy bar, 600 mün dollarlyk äheneke jaýy bar. Kim şuňa päsgel berýär? Şu haramzada, biziň halkymyz akyllam, ýöne biziň elimizden hemme zat alyndy. Bize mümkinçilik döredenok. Şu wagtlam Ýewropada näçe sany oglan iň gowy professorlar uniwersitetlerde okutýarlar matematik. Biziň oglanlarymyz. Ýöne ola syýasy däl, olaň durmuşy bar, ýaşaýşy bar, häzir sesini çykaran. Şeý bar. Aýt bütin dünýä türkmenleri Türkmenistana baryp ösdürýär. Bir haramzada hemme diňe ogurlajak bolup bütin halky köseýär. Şonuň üçin biderek kellelerini agyrtmasynlar. Eger çagaňy söýýän bolsaň, watanyňy söýýän bolsaň, özüňi söýýän bolsaň, öz geljegiň geljegiň aladasyny etýän bolsaň, dyn şu haramzada. Muhammet aga ýene bir sorag bar gaýrat edip şuňada jogap beriň ine halkymyz aýtýar bize bir lider gerek diýýär biziň öňümize çykmak üçin bir lider gerek diýýär indi kimi garaşýarlar bilemok ýöne şu sorag Şu kommentariýa bize köp gelýär. Şu barada özüňiziň teswiriňizi aýtsaňyz. Gözde watandaşlar her bir hereketi etjek bolsaň hökmän lider gerek. Hökmän gerek. Sebäbi duşman organizowanyny sen garşyňa göreşýär. Sen a sen bolsa ýeke täk şoň garşyna göreşjek bolýar. Özem bar bir-birini tanan agam, bilen agam, ozan sen özüň hem uruşdyrýar. Şol üçin hökmän gerek zat. O gerekligine hiç gürrüň ýok. Dünýä döwletleri biljek bolýar. Seni tanajak bolýar. Şol üçin sen öňe çykýan adamlaram goýmaly. Şol üçin lider hökmän bir adam bolmak diýen zat ýok. Biz ony başga görnüşinde edip bilýäris. Şol üçin men koordinasionnyý sowet diýdim. şu aktiw toparlary döredip bilýän, öňe çykjak bolýan adamlaryň hemmesini ýygnap, içinden her üç aýdan birini saýlaň. Birini goýuň, ol wagtlaýynça borjy näme? Hökümetiň etýän duşmançylygyna garşy göreşmek, halky mobilizowat etmek, biziň açyk geljekki programmamyzy döwletler bilen tanyşdyrmak, döwletler bilen aragatnaşygy goýmak. Şol üçin ol geljekde Türkmenistanda hökmän prezident bolar diýen zat ýok. Ony biz hemmämiz şert goýýas diýýär. Şu günki gün gelip şu prosesde gatnaşýan adamla hiç haýsy prezident bolmaga haky ýok diýýär. Goý ola soň halk saýlasyn kimni. Ýöne şu prosesde bize gerek şolar. Düşündim. Muhammet aga, indi aýtýarlar, ýol haçan açylyp biler? Ýoly näme üçin munuň köp ýapyk tutdular? Näme üçin açan ýoklar ýoly diýýär. Nähili açdyrmaly diýýär. Indi ýol bar, ýol ertirem açylmagy mümkin. Eger biziň halkymyz köçä çyksa. Eger halkymyz posolstwalaryň öňünden aýrylmasa. Eger sesini çykarmasa, Berdimuhamet açmaýar. Näme üçin açmaýar? Birinjiden gözle, sen sen özüň barda Türkmenistanda. Birinjiden şu taýdaky eşden zadyň gizgä basarsyň. Aýdarsyň. Bir zatlar etjek bolar. Berdimuhamet şondan gork. Ikinji. Ikinji zat. Sen barsaň günde çaý içmeli, çörek iýmeli, towuk iýmeli, iýmeli bir zat. Şonam daşary ýurtdan satyn almaga haky ýok, şu taýdaky adamlar ekläp bilenok. Çörek berip bilenok, çörek. Şol üçin näme üçin ýene özüne problema satyn aldy. Üçünjiden, siz daşary ýurtda işläp, hiý bolmany garyndaşyňyza her aýda on, 20 dollar ugradyp, şo bilen häzir o balans saklap otyr, dollar saklajak. Şondan peýda görüp otyr. A näme üçin o peýdadan çekdi? Şol üçin mana Berdimuhamet şu wagtlam hiç kimi ýurda getiresi gelenok. Toçka, wsё gutardy. Eger şoň elinde bolsa. Ýöne halk köçä çykyp posolstwalaryň öňünden aýrylmasa, gyýyk-çyýyk telewizorda eýle, beýle aktiw hereket edibersek daş onuň öňünde otak Narjan Muzaferowa, Olga Çaryýewna ýene miting organizowat ediberseler, onda ertirem aç. Sebäbi ol oň borjy şony etmek, graždanlaryny öz ýurduna getirmek. Ol konstitusiýada ýazarly, graždanly öz ýurdunda ýaşamaly, gidip, girip çykyp bilmelidigi. O neme konwent deklarasiýa praw çelewekde konkretny ýazylan zat. Olar gruby naruşa etmek bolmaýar, onda ol bikanun döwlet boldy. Şol üçin bu zatlaryň hemmesi size bagly, eger ertir baryň, aýrylmaň. Posolstwaň öňünde ýatyp duruň. Polisiýa turup näme etsin sizi? 2000 adam barypda şonda 2000 adam polisiýa bar äkitdi-de, hawa, çörek döwlet Türkiýäň döwleti türkmenleri ýurduna gitjek diýen üçin türmede saklap puluny tölemeli. Berdimuhamedow göt beren. Eý çykda diýer. Muhammet aga, halkymyz şundan gorkýar, halkymyz şundan gorkýar, eger biz posolyň öňüne baran ýagdaýymyzda, boldy ine bize samolýot berdiler ýa-da şu gelen adamlaryň adyny ýazyp galdylar, ine Türkmenistana giden ýagdaýymyzda bizi aeroportdan ýygnar diýip gorkýarlar. Ine şu gorkulary nähili aýyrmaly Muhammet aga? Olam ýene bize bagly. Olam bize. A şo şo taýdakylar gitmesin beýlekileri ugratsyn göreýin näme etýär. Beýlekileri ugradybereýin. Düşünýäňmi? Ola gitsin iň soňky adam gitýänçä biz şu sada boljak diýdi. Oý, o biderek bahana. Ol birinjiden-ä halk şu tak baryp oturybilse bar-a, hiç wagt şolary işläýmez. Sebäbi bar-a, o ýene edibilýär-dä şony. O ýene gorkyny döwüpdir-dä. Türkmenistana baranda-da şu taýdaky ýygnanan adamlar köçä çykybilýär. Daşary ýurtdakylar şolary gollabilýärler. Onsoň äkidip olar türmä basybilmeýär. Näme üçin? Bütin dünýä jemgyýetçiligiň aňynda jogap alan zady bar-a. Şol üçin, şol üçin halkyň aktiwligi hemme zady çözýär. Şol üçin biz aktiw bolmaly. Palata alyp görüň, oturyp posolstwaň öňünde. Siziňki, posolstwa seňki. Seň puluň bilen dolandyrýarlar. Olar şol konwensiýanyň esasynda gelnen biz öz daşary ýurtdaky graždanlarymyzyň problemasyny çözmek üçin ştat işini açdyk. Seňkini çözmese, oň näme işi bar götüne çöküp kowuňda. Muhammet aga, ýene bir sorag bar. Garaşsyzlyga diýýär. Ine, garaşsyzlyga zarary bolarmy? Ine, eýtýän hereketlerimiziň garaşsyzlyga ýa-da bitaraplyga zarary bolarmy diýýär. Ine, gelen soraglardan biri. Sora, sora, sora. Biziň etýän hereketimiz Bolýa, ýok, dogry, ýok, gowy sorag. Iminli şu neçelli biz garaşsyz däl. Şu neçelli bir sany haramzadany ýurdy taladyp, ogurladyp, beýlekiler şondan pul alýardy. Indi biz özümiz, hä, Dursoltan, Muhammet Düýeji, hä, Halmyrat, Myrat şula gelip ýurdy eýlejek bolýar. Biz indi aljak bolýar garaşsyz. Indi biz ýurdumyza eýe çykjak bolýar. Indi biz ýurdumyzyň baýlygyny halkymyza lezzetini gördürjek bolýar. Indi biz türkmen diýip ýakamyzy açyp dünýäde geçjek bolýar. Biz özümiz öz ýurdumyzy eýeledik diýip. Şol üçin ne tolko zyýany ýok. Biz indi hakyky özbaşdak indi boljak. Nesip bolsa. Ýene bir soraga seredeýin, bir minut. Akylly adam. Halkyň sesi hepimiz. Bir minut. Watandaşlar soragyňyz barmy başga? Bir minut. Garaşsyzlyga bitaraplyga zyýany ýokmy protestiň? Soraglar bar adamlar bolsa ýazsyn haýyş edýän. Şu gün bir haber. Hä, şu gün bir şu gün bir haber çykdymy diýýä. Aý e, aýynda ýollar açylajak diýip dogrumy diýýä. Şu gün bir habar çykypdyr. Maý aýynda ýollar açyljak diýip dogry habarmy şo diýýä. Walla biz men habar dogry nädogry ony hiç meň nemäm ýok. Ýöne men bir zady bilýän. Şu hökümet näme etjegini bilenok. Sebäbi muňa hemme diplomatlar dawid etýärler, sen graždanlaryňy ýurduňa salaňak diýip. Daşary ýurtda aktiwistler gyýkjyk etýär. Sebäbi ol hökman salmaly şony. Bir-de dürli bahana bilen şolary getirjekkä ol. Şol üçin bi data belli etýär, dawid etýän adamlary köşeşdirjek bolup, ýöne şoňa baranda kansel etýär, ýene bir sebäp boldy diýýär, ýene yza çekýär. Şol üçin asyl zat şu, Berdimuhamet islän-ak siz ýurda baryň. Eger dürli ýolda hokgala bilen şony getirjekkä ol. Ähäleke şu. Düşündim. Şol üçin habarlara hem ynansaňyz bolýar, hem ynanmasaňyz, sebäbi biziň udarymyza bagly, biziň hereketimize bagly. Biz yzygiderli güýçli hereket edibersek, beýleki döwletler basyş ediberse, iki samolýot, üç samolýot, bäş samolýot gitmegi mümkin. Eger yzygiderli edibersek, posolstwalaryň hemmesini alyp, onda öz aýalyny, ogluny satybam, samolýotam getirer. Düşündim. Muhammet aga ýene bir sorag bar, bir minut. Okaýyn men. Hä, Türkiýede zagran pasportlary diýýä, indi berip başlajakmyş diýýä. Şo dogrymy sorap gör diýýä. Pasportlar üçin nähili ýol gözläli biz? Täze pasport, e, köne pasportlary täzelemek üçin nähili ýollary gözläli diýýä. Bende şu wagt biziň bir topar aktiwistlerimiz Allamyrat dagy şu wagt gowy hereket edip otyrlar şu ugurda. Kanuny ýol bilen. Bir ýoly. Hat ýazdylar, adwokat tapdylar, gepleşdiler, näçe adam gol çekdi, arza ýazdylar, şony sud bilen gepleşdiler, arzany kabul etdi. Eger kabul etdigi Berdimuhamediň aýdybiljek zady ýok. Bokumy iýdim, palan etdim, hemmesini etjek diýer. Ýöne aldajak bolar. Şu gün başlaýan diýer, ertir ol hemişe şu haramzadalaryň etýän oýunlary. Güýmeýärler adam. Ýöne bir bir yzygiderli şu zatlar suddan zat etsek bir ofisial neme bolar, ýuridiski esas bolar. Ýöne biziň halkymyz aktiw köçeden çykmaly. Iň esasy udar şol. Sebäbi siz eger Türkiýede ýa daşary ýurtlarda köçä çyksaňyz, o döwletler-de gorkup başlaýar-da. Olaňam howpsuzlygy biz porýadok bolýar ýurduň içinde. Onsoň ola oňa aýtmaly bolýar. Eý, sen çözmeseň, oturma şu taýda. Biz şo derejä ýetim. Eý, haramzada, eger şulaň borjy, öz borjuňy ýerine ýetirmeseň, birje munda muşdaga durma diýip, diýdiler ýanak etmeli. Şonam diňe siz edibilýäňiz köçäň içinde. Hem kanuny, hem propaganda şuny bara biz gahar gazabymyzy görkezibilmeli. Şuny görkezmesek, aý oňşarlaý diýip. Gözle, şu razrşeniýe bilen köçä çykjak bolsaň-da, Razreşeniýe berilmese, çykmasa, onda diýýär, aý, gerekkä-da diýýär, düşünýäňmi? Manasy şo-da. Razreşeniýä garaşsa, onda oňuşyp ýör, goý oňuşsyn. Ýöne sen bir topar düzgünleri bozup köçä geleňde men başga şähere men özüm otlajak, men etjek, palan etjek gygyrsaň, onda Türkiýe döwleti ondan dur dost diýýär. Men dostum diýýär. Halk sesini çykarmaýarka menem sen bilen bile şolary aldadym diýýär. Menem köşeşdirdim. Ýöne indi saklabiljekkä. Indi edip. Muhammet aga. Bor. Ýene birnäçe sorag bar. Otlamak onuň ýaly zatlar aýtmaň Muhammet aga bärde. Bir minut. Bir minut. Siziň guramanyň ady näme we Istanbulda ýa-da daşary ýurtda ýeriňiz barmy? Žurnal zat çykaryp başladym diýýä. Kim o? Men men çykaramak. Men men öz Siziň funksiýam, men guramanyň ady guramam. näme? Siziň guramanyň ady näme we Istanbulda ýa-da daşary ýurtda ýeriňiz barmy? Žurnal zat çykaryp başladymy diýýä. Wende watandaşlar, men hiç wagt özümi bir sany partiýa, bir topara, bir nemä özümi degişli edesim gelenok. Men hemmesineki Berdimuhamediň garşysyna göreşýän, deň göz bilen seretýän, düşünýän, hormat goýýan, şo ramkada işleseler ellerini ogşaýan. Maňa hemmesi deň. Ýöne bir toparla düşünişmäni meň garşyma aýtyp meni bir topara baglajak bolýarlar ola ýalňyşýar. Ola maňa düşünibilen. Men ne ýurda gitjek, gitmejegimiň sebäbem şundan ybarat men bilýän Türkmenistanda bir topar geljekde problemala bolar. Eger men ýanak täsir edip bilýän adamlary aýyrsalar eýýäm ýene diktatorlyk emele geler. Şol üçin daşary ýurtdaky döredilen gurama hemişe işläp durar ýanak bütin dünýä türkmenleri agzybir edip güýçli gurama bolup ýurduň içindäki syýasy üýtgeşiklere, gowy hereketlere täsir edip biler ýanak guramada men ýolbaşçylyk etjek bolýan. Ýa şoň agzasy bolup şoň ýanak. Ýurduň içine gitseň eýýäm öldürerle, bir adam ýene gelerdi ýurduň içine eýlener ýene öňki ýanak bolar. Şol üçin meň niýetim o däl. Şo şo sebäpden hem men hemmesine deň göz bilen garaýan, öz bar tejribamy ýeke-ýeke şu aktiwistlere getiresim gelýär, şolara aýdasym gelýär. Biz wazmezna, biz hiç zat, näçe gepleşseler şon ýanagam hoşal. Düşündim. Muhammet aga ýene bir sorag bar. Afgan türkmenleri Türkmenistana alynmasyny isleýäs. Bunuň bunuň bu barada bir maglumaty bar Muhammet aganyň diýýär. Wende watandaşlar her kim öz ýaşaýan ýerinde şu tak öwrenişen olaň hiç wagt gidesi gelenok. Wende hiç wagt gidesi gelen agam ýöne olara ýetmeýän zat Türkmen döwletiniň goldawy. Goldawy näme? Şola arkaýyn gelip gidibilsin, biznes edibilsin, gyz alyp çalyşsynla, gyz bersin, öýlensinle, arkaýyn türkmen döwletim bar diýip guwanyp bilsin. Boş wagtlary bir gezenje gitjekdi, arkaýyn gidip bilsin öz ýurduna. Şo ýurduň özüni graždany duýsun. Şu bütin dünýädäki türkmenleň arzuwsy şol. Türkmenistan eger össe, Türkmenistan eger biznese açyk bolsa, biziň daşary ýurtdaky türkmenlerimiz hem hem Türkmenistany ösdürip bilerler, hem şoňa guwanyp bilerler, hem çagalaryna ruhy baýlyk bolup biler. Hem şolaň türkmen dilini, türkmen däp-dessuryny şolara şo ruh bilen terbiýelemäge türkmen döwleti uly rol oýnap biler. Olara şo gerek. Olary daşary ýurtlarda hiç döwleti ýok diýip, yzynda hiç kim ýok diýip kösejek bolsalar, türkmen döwleti yzynda dursa, olar şoňa begener. Olar şoň ruhy bilen öz ýurduny özleri eýe çykybam biler, öz ýurdunda öz dilinde okabam bilerler, öz ýurdunda özleri hökümet dolandyryşyny eline alyp bilip, öz ýaşaýan ýerlerini, öz ýurtlaryny özleri dolandyrybam biler. Şol üçin türkmenlere bütin dünýäde şo gerek. Düşündim. Muhammet aga, häzirlikçe bir sorag ýok. Gaty gowy, peýdaly gepleşik boldy. Köp soraglar bardy watandaşlarymyzdan gelen. Esasy soralýan zatlary sizden soradyk. Köp sag boluň beren maslahatyňyz üçin. Eger mümkin bolsa, indiki hepdelerde gelseňiz, ýene birnäçe soraglary toplap goýsak. Adamlaryň Bolýar, kellelerinde men s udowolstwiýem, Nursoltan, wende islendik wagtda aýdyň maňa. wagtlarymyz neme edeýli, men taýyn. Men gije-gündiz taýyn şunýalak öz tejribami size aýtmak. Muhammet aga, soň bir sorag bar. Saýlawda saýlan Men şu wagt baterýam gutarýar. Bende men şarjym gutarýar. Bor, bor. O indiki hepdä goýaýly. Sapar nesip bolsa, bolýa, bolýa. Köp sag boluň gatnaşanyňyz üçin. Bolýa, sag boluň watandaşlar. Siziň hemmäňize üstünlik arzuw. Hiç zatdan çekinmäň watan. Biz bar. Yzyňyzda dur. Näme etmeli bolsa ederis. Şol üçin etýän işiňiz dogry. Ýalňyşlara neme etmäň. Ýalňyşmadyk adam hiç wagt üstünlik gazanybilýän däldir. Şol üçin bir towar seň ýalňyşyňdan gorkuzjak bolup, ýa ýalňyşlaryň diýip seni hereket etdirjekkä bolsa, bilgin ýa nadandyr ýa duşman. Şol üçin hemmämiz hökmän ýeňeris. Hökmänem ýurda eýe çykarys. Ol adamzadyň taryhy. Şol üçin özi öz ýurduna eýe çykjak bolýan adam hökmän eýe çykybilýär. Sag boluň watandaşlar. Sag boluň. Sag boluň Muhammet aga, köp sag boluň. Boldy.